Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyz Baky Şat ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşýäs. Şuň hormatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister hekimetiň başçylygynyň o wetana toplumy gödäşdirýän diýen orunwatanyň welaýatlanyň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgamy arkaly iş masalyny geçirdi. Onu sebitleri durmuş ykdysata dönüşdirmek, möhümlerini owa işlerine geçirmek hem şanly senlere taýýarlyk görmegiň wajyp meselelerine garaly. Hormatly welaýatlaryň häkimleri biz şuň hürlen nowatda iş maslahatyny geçirer. Maslahada owa goýuluk toplumuna jogap berýän minister kabinetiniň başlygy bolmaslary oladyly hem gatnaşýar. Hem maslahatda diýip bolýar biz welaýatlarda owa goýuluk goýunça alyp barýan işleriňizde şeýle käwreme durmuşykda meseleler arar maslahatlaşar. Hormatly prezidentimize sanly ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda durmuş ykdysady görkezler, gowy çekişiniň bellenlen agrar möhletlerde we talap laýyk geçirilmegini üpçün etmek hemde ulanlayan ähli owagyzlyk teýinklaryň we gurallarynyň dol güýjünde işledilmegini gazanmak, buğday meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak we maýsalary mineral dökünler bilen iýmitlendirmek boýunça görülen netijeli çäreler barada hatabat berdi. Vilayatda yer almanyň we soganyň ýokary hasylyny almak boýunça degişli çäreler görülýär. Ýa-da baý ekmek mögsüminiň çäklerine nahallary oturtmak hemde pile öndürmek boýunça meseleleri netijeli çözmek babatda degişli çäreleriň görülýäni bellenildi. Mallatçylyk goýuluklaryna dowrlardan oglak gowy hemde düýelerden köçek almak mögsümini guramaçylykka geçirmek bilen bagly alınıp balyan işler barada hem aýdyldy.